Enelerin kalbından dören ýaly bahar ýaz, ajaýyp hudusynyň gözbaş alýar aýdym saz. Bahar pasynyň şeýle ajaýyp günlerini Arka Sowda Dinjaş merkezine gedelenje gelen jiglerimden ýene biri bilen tanışalyň. Jigim, özüň bilen tanış edaýsan. Men Marwal Aýtyryň ýoltan etrawyndaki 2-nji orta mekdebiniň okuwçysy Aýdym Hoçeýew. Men hem esas okumdan soň etrawymyzyň gödel künjeginde ýerleşýän Çağlar Sunat Mekdebiniň fortepiano bölüminde fortepiano hünäri boýunça okuýar. Tirkeş gelýän 4 pasylyň hem özüne mahsus gödelligi bar. Bahar pasynda bolsa, diýarymyz ajaýyp görnüşe eýe bolýar. Çyksam dağa düzleri, sehram essen seyran, derman ösümlükleri görüp galarsın hayran. Gelin görjek bolsaňyz, sagdynlykda bekäni, Türkmenistan dermanlyk ösümlükleň mekany. Boýboduran hem ýüzärlik çopan telpek ýandak bar. Müňür derde dermandyr, sanasaň sowaby bar. Türkmenistan dermanlyk ösümlükleň mekany. Goý ýanglansyn sagdynlyk, bagtyýarlyk mukamy. Esas okumyzdan soň hünär öwrenmäge ähli şertler döret berýän gahrman arka dağa gahrman serdarymyzy köp sawatlar aýdýarys. Sag bol jigim, Çağlar oýun meýdançasyna wagtyňyzy şadýan geçirmeňizi hem arzu etýär. Mağlup
Bagtly döwür ýaty geljek, ilham berýär kalbymyza, mukam bolýar sazarmyza, aýdym bolýar dillerimize. Garasyllyk guwancymyz, bitaraplyk buýsancymyz, arka dagly serdarymyz, diýer ýaşlar dayanjymyz. Çalansyn dutar gyjaklar, şatlykdan dolsun kalbymyz. Ähli aladaňyz üçin sag bolun arka dagymyz. Gelin gepleşimiziň şu ýerine şeýle şadyan tetirleri, dilleriniň senasyny öwrenjiglerimiziň biri bilen tanış bolalım. Jigim özüň bilen tanış eder. Men Mar welaýatynyň ýoly tenetrawynyň 16-njy orta mekdebiniň 10-njy synyp okuwçysy Agahan Aganyýadow. Men hem esas okuwymdan soň etrawymyzda hereket edýän çağalar sunat mektebinde bagysçylyk hünäri boýunça okuýarym. Biziň hem çağalar sunat mektebimizde bir näçe aýdymsal toparlar bar. Men bolsa mektebimizde hereket edýän bagysçylar toparyna gatnaşýarym. Biz toparymyz bilen şu okuw ýylynyň dowamynda hem halk aýdymlarynyň hem bir näçesini aýdyp öwrendik. Biz bugün aýdymsal toparymyz bilen Aşgabat şäherine Gedelenje geldik. Gedelenjimizde bolsa Arkaş Sowda Diýinjaliş merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasynda dowam edýär. Ajap eýýam, ajap döwür, joşkun berýär kalbymyza. Kitap berdi ellerimize, aýdym berdi dillerimize. Bize aýdym sasyňatyny öwrenmäge, ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp-köp sag bolsunlar aýdýar. Eneme bağışlap täsin bir aýdym
aydatım gelli de çıktım dağlara, yanlanan badyna ene diyen söz, günle ordap kuşlar goňuna bağlara. Owazym ýaýrady gitdi äleme, belent dağlan garlar hem eredi. Meniň öz käbäme bagşlap aýdan, bul aýdymym dumlu duşa ýaýrady. Depesine çykyp belent dağlaryň, bul aýdymy aýdaryn men ýenede. Çünkü bu dünýäniň bar gözelligi hem manysy jemlenýändir enede. Gepleşigimiziň şu ýerine mehriban käbelerimizi wasp etýän owadan aýdymlaryň birini diňläliň. Durmuşsun aydın kanarması Söyle bu define bu define Yani gülden fayradan musa Söyle bu define bu define Kömür sansıralı Rıfkın bereketin zikri çoğmadı Baltiyar ilime nurum yanmadı Ağzımdan kaldı birlik namazı Söyle bu düzine bu düzine Ağzımdan kaldı birlik namazı Söyle İnsan has irki döwürlerde hem öz isleg arzularyny aýdym sazyň üstü bilen beýan etmegi başarypdyr. Şonuň üçin hem aýdym saz sunugaty insan durmuşynyň aýrylmaz bir bölegi bolup biziň şu günlerimizde çenni gelip ýetipdir. Kalby sunugata, gözelligi teşne halkymyz saz gurallarynyň hem bir näçesini döredipdir. Halkymyzyň döreden saz gurallary barha kämilleşipdir. Olaryň esaslarynyň biri bolsa hem dutardyr. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşçylyk sunugaty hem UNESCO'nun adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli sanawyna girdildi. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine hem ýol öten etrawynaky Çağalar Sungat Mektebiniň bagşçylar toporunyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaryň birini diňläliň. Güldey gül açaydıydın Güldey gül açaydıydın Dağlara var ey dağlara var Koygamdan geçeydiydin ey dağlara var ey dağlara var
ýanglansyn şirin şeker owazyň, kalbymyň owazy bolup ýanglansyn. Bugun seniň çalýan şadyan sazyň yüreklere melhem bolup ornasyn. Mehriban çağalar ediden dostlar, gelin gepleşigimiziň şu ýerine hem oýun meýdançasyna wagtyny şadyan geçirýän jeglerimiziň biri bilen tanışyp bolýar. Men Marwalaýatynyň ýoltan etrawynyň 16-njy orta mekdebiniň okuwçysy Altyn Tuguýow. Men hem esas okuwumdan soň etrawymyzda hereket edýän çağalar Sunat mekdebinde başçylyk hünär boýunça okuýar. Güneşli diyarımızda yaz faslı hem özünün toy bayramları bilen şatlyk şowkyna weslenýär. Bizem aýdym saz toparymyz bilen gözel paýtagtymyza gezelenje geldi. Gezelenjimiz bolsa Arkaş Sowda Dinjaş merkeziniň çağalar oýun meýdançasynda dowam etýär. Ol goja senetkar Baba Gammaryň mehir ihlasyndan dören dutarym. Şöhratly geçmişiň hemde şu günüm ol şirwan perdaňda sözlen dutarym. Bize aýdym sasyňatyny öwrenmäge, ähli şertlerde öğretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýtýar. Sag boljygym arzuwlaryňyz hasyl bolsun, watanymyza, halkymyza gerekli ýaşlaryň beri bolup ýetişmeňizi arzu etýär. Nurun saçan täze döwrüňak ýoly, gider sarwatlaryň edýäňi berjay, ýaşar kadagy gahrman serdan. Watan adamlaryň jiger janynda, bu tarýes kanyň genji käninde. Serpay, yaşar kadagy gahrman serdan. Ay arkadaş şehri, Batun şehri, arkadaş şehri, Batun şehri, arkadaş sergady halkym şehri. Şehri, vatan arkadağa gaýypdan serpay, ýaşar kadagy gahrman serdan. Beýleler şaýhetlerin akanda, bagda şeýda dilmil nawmak hakanda. Mukan joşar toy bayramly watanda, sunwadyr hazina kalplara serpay, ýaşar kadagy gahrman serdan. Milli lider milli sunwatyn bawty, fehradyr baýlak hümmetyn bawty. Gülsaýyn gülleyler dostluklar awty, beder sarwatlaryň edýäňi berjay, ýaşar kadagy gahrman serdan. Gülsaýyn gülleyler dostluklar awty, beder sarwatlaryň edýäňi berjay, ýaşar kadagy gahrman serdan, ýaşar kadagy gahrman serdan.